Rewmatizm keseline duçar boldum bir gezek. Woleýbol oýnap ýören wagtymyzda aýak ýalaňaç otuň üstünde ylgap musabaga berýärdik ýaňky woleýboldan. Şondan oňa duçar bolup näçe aýlap ýatdym, ýöräbilmän, soň ýöräp aýagym, bir aýagym gysga ýaly bolup gezdim. Şoň üçin okuwym gaty yza galdym okuwda. Oňa garamazdan onda-da şu riýazyýatda zatda diý bolmasaň bolanok. Kyn düşdi şonda. Emma ýene ikinji şo ýylyň tomsuna-da bir ekzamen alýardy. Birinjisinden bir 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 zatdan bir dersden tejdidi bolup, tomsuna onsoň täzeden imtihan berip, garaz şo ýyl men ýene diplom aldym. Danyşdaraň diplomyny aldym. Ondan soň Gürgende şu türkmen sährasynda şu ýerdäki obalarda, Kümüşdepede, Sallakda, Kürtkuwda, Gürgende, soň iň soňky gezegem ine Kümmetde birnäçe ýyl mugallym bolup, soň bir gyzlar mekdebem bardy, şonda direktorem boldum men biraz wagt. Soň iň soňky wagtda bärik esgere gaýtjak wagtymyzda Nemaýynda ýükerendim men, az wagt Nemaýynda ýükerendim. Haýsy şäherde? Kümüşdepede. Kümüşdepede. Şondan bäri gaýtdym. Nurdäde. Başga soragyň indi aýt. Ýene-de şo çagalyk döwrüňde-de öz maşgala ýagdaýlaryňyz bardy. Meselem, dädeň näme işleýärdi? Ýaňydan biraz aýdyp geçdiň, has ýene-de giňräk ýadyňa düşýän bolsa. Maşgala durmuşymyz, maşgala ýagdaýymyz gowy däldi. Garyp gatlakdan zordan diýen ýaly dädem-ä şol ýaňky balykçylyk, deňze gidip balyk tutardylar. Onsoň soň-soňlar birneme ganymatlaşdy, sebäbi şu orslar barandan soň Bender Türkmende birnäçe ýeme gurdular, täze pristanlar gurdular. Şoňa gatnap, şonda brigadir bolup işledi. Onda, onda hatda tomus ýeme wagtynda, tätil wagtynda meň özümem az wagt işledim şonda. Şonda aýlyk berýärdiler gowy, dädem şonda işledi. Ondan öň ýagdaýymyz gowy däl. Nähili bolsa birje şol babam pahyr babamyň kömegi bilen şu öz öýüniň ýanyndan oň öz iki etažly jaýlary bardy. Soň o iki etažly jaýy emedip söküp şoň bir etažynyň indi tagtalaryny zadyny bize berip öz ýanyndan bize şo taýda jaý salyp saldyryp berdi. Biz şonda ýaşadyk bir ýerden beýigräk jaý, aý bir otag ýarym diýen ýaly şeýle ýerleri bardy içinde. Ilkiler aý nähilem bolsa gün geçirilýärdi-de ölmez-ödi diýen ýaly soň bir sygyrjyk aldykmy garaz beýdip şeýdip ýaşadyk ta men neme Okuwymy ýene etdim, Bender Türkmende okaýardym, soň birnäçe wagt ondan Gürgene geçdik, Gürgenden soň okuwy gutaryp, ondan menem işe başladym. Ve işe başlandan soň, ondan bireme ýagdaýymyz gowulaşdy. Ýene-de bir sorag Nurdan. Ejeň haýsy taýpadan türkmenler bilýäň topar taýpa bolýar zat ejeň barada-da gürrüň berseň. Ejem ýaňky Esen ahunyň gyzy-da, Esen ahun agam Nedimlerden. Şoň üçin familiýasam Nedimidir. Şo Serwan Nedimi bar Ähserany Horasan, Gyýam Ähserany Horasan. Şo kitapda suratam bar şo. Şol türkmenlerden ilkinji ofiser bolanlaň biridir şol. Özüne Serheň Hatyby bular soň Hatyby dagy galypda olar ýene. Bi ejeň näçenji çagasy öýünde öýlerinde olaň ýagdaýy nähildi maddy taýdan. Maddy taýdan ýagdaýy gowy däl ejem aýdýana ýekeje men çagasy başga çagasy ýok öň bolup ölüpdir. Ýok özi özi öýleriniň näçenji çagasy. Öz öýlerinde şol ýaňky Esen ahunyň öýi-dä Esen ahun Ol ahun bolmak bilen birlikde, şu tamyň aşagynda ýörite masterskoý ýaly nemesi bardy, şonda araba, araba, ondan soň ýaňky atyň üstüne näme diýilýär şoňa, araba dakylanda neme edilýän, atyň üstüne goýulýar-a şeýle. Zin, zine näme diý, eýer, eýer hawa. Şony ýaly zat bejerýärdi ol. Ol ahun bolupdyr, o wagtda başga edýän nemesi ýok, oglan okudanokdy. Diňe şol araba bejermek. Ondan ejemem, olaň maşgalasy, babamyň maşgalasy näme, mamam-a irräk ýogaldy, men bilýärin ony. Soň babamyň özem ýogaldy. Ol onda-da ynha Nedimi bardy, uly oň daýym, uly daýym bardy, Aman. Olam özbaşdak Bender Türkmende zatda işleýärdi-de. Olaň ýagdaýam öwerlik däl, ýöne garaz, Birneme wagt ölmezek diýen ýaly gün geçirýärdi. Indi şo siziň maşgalaňyz hem öz maşgalaň hem ejeň kakaň tarapdan hem bir yşara edip geçdiň-de hem jemgyýetçilik hereketlere goşulan adamlaram boldy diýýäň. Şolar barada näme aýdyp biljek gürrüňiň barmy? Olar barada ýene aýtsam, esasan dädem we kakam şu çekişlerde bolýan wagtynda Şu gürrüň berýärdi bir şol yngylap wagtyndan näme biri Bakuwa gelýän bir adam bolmaly şol bilemok şu Baku komissarlarynyň birimi adyny aýdýardy Mihail bir zat diýip şolar gelip şu taýda propaganda zat dagy edýän eken ýadyma düşýär şu aýdyşyklary boýunça ola şondan birhiliräk öz sowady ýok Sowady bolmasa-da şolar gelip gidip şolar bilen bir az gatnaşygy bolup duran. Ýöne sosial demokratlar ors ors sosial demokrat. Ors sosial demokratlarymy ýa şu Baku komissarlary zatlary şolar bilen. Şonuň wekili gelýän bolmaly bir Mihail diýip birini aýdýardylar. O wagt biz kän üns beremzok. Ondan o irki döwürde ol mekdepde okaýan döwrümizde Ullakan bir syýasy oýnaýan zada biziň ýemämiz ýokdy o wagtda. Bilemizokdyk-da oýnaýan zatlardan habarymyz ýok. Soň onsoň ynha ýemede Bender Türkmenini okamyzdan soň, men okamdan soň, soň o taýda onsoň şol müdirimiz ýaňky Murtaza Rezewi tutulandan soň bilip galdyk bi. Ondan esasanam Gürgene geçemizden soň şo taýda syýasy meselelere birazajyk tanyşyp, onsoň bi Tähranda okaýan emeler bar, Duktor Ferzane diş doktory bolup Gürgende işleýärdi. Şol olaram aňyrda Tähranda tutuldylar-da bir towar şo Duktor Irani bilen baglanyşykly kommunistler bilen diýip, Ýaňky Sapar aga indi tutdular ondan soň bi müderrisi bardyr, ýagny Baýram müderrisi, ondan soň Sary däde, Kuklany, Siweri şulary Tähranda tutulyp, ondan olar şo zyndanda bolan wagtynda Sapar aga dagy ýaňkylar bilen tanyş bolýarlar. Bi Kambahş Beýleki ýa kommunistler Iranyň özä-de, Iranyň özi aýry saklap onsoň öldüripdirler. Şondan soň ondan olar şo wagtda eýýäm ýemeden zyndandan dagy çykyp gelen wagtlaryndan soň ondan ýuwaş-ýuwaş bizem şon ýaly zatlar ýa ilkibada dogrusyny aýtsam ilkibada biz kommunistik ýa-da sosialistik hereketler bilen ýemämiz ýokdy hiç tanyşlygymyzam ýok bilýän zadymyz ýok. Ýöne şol okýan wagtymyzda imeler ine dürli teb'izler bolýar okuwçylaryň arasynda. Biz gowy bilsegem mydam birinji bolmardyk, ikinjimi, üçünji şeýle ederdiler hemişe. Şo zatlary gözümiz bilen görüp birhili şolara protest bildiren halatlarymyzam boldy.